1970-nji ýyllardy. Eýýäm teleýaýlymda birnäçe režissýorlar işläp, eýýäm iliň hormatyna mynasyp bolan gepleşikleri taýýarlap, olar il-halkyň arasynda eýýäm ine şu ýigit şu gepleşigi taýýarlaýar, ine şu režissýor sahnalary taýýarlaýar diýip ugralan döwrüdi. Öňki teleýaýlymyň işigindäki üzüm teläriniň aşagynda režissýorlar bolup otyrkak, aňyrdan bir orta boýly ýigit gelip biziň ýanymyzda oturdy. Ana şonda belli biziň režissýorymyz Orazdurdy Hojaýew ine şu ýigit bize täze işe geldi, bi ýörite Moskwada ýokary bilim alypdyr, ynha adam Hommat Kakajanow diýdi. Biz oň bilen tanyşdyk. Ine şondan soň Oň bilen biz gaty köp ýyllap işledik. Hommat Kakajanow bi bir şeýle işgär, geň häsiýetli. Oň häsiýeti hiç kimkä meňzänok. Ol ýöne beý diýdigim, ol erbet häsiýetli diýdigim däl. Şol bile işläp ýörkäk, oň elmydama elinde kitap bardy. Ol mydama näme-de bolsa bir zatlar okap ýörýärdi. Çagajyklar hakynda bir oýunlar goýulanda sahnada, şonda-da ýerine ýetirýärdim. Ilkinji oýnum ýadyma düşýär. Sabyn satýanja bir Ors gyzjagaşy oýnaýadym sahnada. Şonda birinji sapar Hommat aga duşup, men şoň işleýşine seredip, düşündirende-de, maslahat berende-de elmydama bir hili sesi studiýany ýaryp barýardy-da. Onnoň çekinýäň-de, kiçijik bolansoň kameraň nämedigini ýa-da sahnaň nämedigini bilemzok-da biz welin, Çykma kameradan diýip bir gygyranda ol ýüregim dagy ýarylýardy. Näme üçin kameradan çykmaly däl, nädip çykman durmaly, şo zatlaryny soraýardym-da men. Kän sorag berýäňem diýip gygyrýardy maňa. Hommat agaň bir haýbatly gürleýşi, dogumly türgenleşik geçişi, artistler bilen gygyryşybam bilýärdi, dawalaşybam bilýärdi. Şo wagtlar çaga bolamsoň çekinýärdim Hommat agadan. Ýörite biziň türgenleşik jaýymyz bardy. Oň gapysy ýokdy-da, ýörite bir bir mahmaldan edilen tuty bardy. Ana şoň aňyrsyndan gürrüňi diňläp, bir mümkinçiligi bolanda ýanyňa gelip oturyp ol seň edýän işiňi synlap ol hem diňläp, soňundan türgenleşik gutaryp artistler gidenseň ol seň bilen oturyp jedelleşýärdi. Ine şuny şeýtdiň, sen şeý diýdiň, seň şu diýeniň nädogry. Men bolsam şuny şeýderdim diýip, ol sen haýyş etseň etmeseň gelip şon ýalak gürrüňler edip öz pikirini aýdardy. Ol diňe meň bilen beýle däldi. Ol hemmeler bilen Aman Mämmedow diýibem bir biziň režissýorymyz bardy. Oň bilen Alty Garaýew diýip, Illi Polodow, şularyň hemmesi bilenem şeýle aragatnaşyk saklaýardy. Ol biz ony erbet göremzokdy oň üçinem. Moskwada teatr institutyny gutaryp, artistçilik kärimi eýýäm elime alyp gelenimden soň, Aman Gulmämmedow adyndaky Ýaş tomaşaçylar teatrynda işe başladym. Ýöne bizi telewideniýede oýun oýnamak üçin oýna çagyrýardylar. Şu telewideniýä gelmeli diýlende, bir oýna gatnaşmaly diýlende, birinji Hommat kakajan ýadyma düşýärdi-de. Çagakam gören adamym-da, tanan adamym. Şo bolşumyka, şo gygyryp ýörmükä diýip çekinilýär-de. Oýny Hommat aga goýýan eken. Şo oýun başlananda. Şu aýal maşgala şeýdip ýörýändir, gyzlar şeýdip ýörýändir, uýalyp, utanyp diýip, ýöräbem görkezýärdi özi. Oňa-da elbetde gülkimiz tutýar-da welin, onda-da çekinibräk gülýän, sebäbi oň ýagdaýyna belet-de, birden gygyrybererdi ýanyna. Gorkujygymyza gülkimem daşyma çykaryp bilemokdym. Hommat kakajan Şeýdip işläp ýören döwründe biz üýşüp otyrkak, haýran galaýmaly, hezil edip hiç zat keplemän gülüp-gülüp sesini çykarmanam ýene gitdi. Ondan ýene-de aý ýene bir zat taýýarlaýandyr-da diýişdiler. Bir gülküli sahnalary taýýarlap özi gülüp öz aňynda aýlap ýören bolmaly. Soň bir ol ýörite bir bir gülüşikli sahna taýýarlady. Onda esasy Akmyrat Bäşimow bilen Orazdurdy Hojaýewi ol saýlap, şu ýörite keşbe gabat gelýär şular diýip, şolary alypdyr. Ana şolar bilen oň işleşini baryp men ýörite şo türgenleşik otagymyzda baryp göremde, Akmyrat Bäşim şony birnäçe gezek tur diýip turzup, ýene oturdyp, şeýdip haslap duran edip ýadawdygyny bildirýän ýörite ýagdaý döredip onsoň işlänini men şoň bilýän. Hawa, biz ony bilýäs. Ynha, gynansaňam şeýle-dä. Haýsam bolsa bir aňka saşanyň biri siziň gijelerine goňşyňyz Gruşilowiçiň geçisini sagýandygyňyz barada siziň aýagyňyzdan arza ýazypdyr. Ine görýäňmi? Ol geçi. Ýok, bilýän. Biz ynha o barada hemmesiniň anygyna ýetdik. Ynha, biz o barada sprawkajyk aldyk. Ynha, häzir men sizi şo sprawka bilen tanyşdyraýyn. Ynha. Ynha sprawka. Şu sprawka FF. Çijikowa berildi. Ýagny size. Ýagny bu ýoldaş dogup döräli bäri şäherde ýaşaýar. Elbetde, şäherde ýaşaýan adamlaryň geçi sagyp bilmejekdigi ol aýnada-da görnüp duran. Hawa. Bilýäs, biz onam bilýäs. Ynha, o barada biz eýýäm dugtordanam sprawka alyp goýduk. Siziň keseliňiz barada. Ynha, gulak as. Şu sprawka ýoldaş FF. Çijikowa, ýagny size berildi. Ýoldaş FF. Çijikowa süýt önümlerini iýmek mekruh. Sebäbi oň Sebäbi oň Sebäbi Eý-ho! Aý. Aý bu maşy beýle-dä. Hawa. Bilýäs. Biz onam bilýäs. Biz hemmesini bilýäs. Ynha biz o o zatlar barada hemmesine sprawka alyp goýduk. Ynha asla siziň şu goňşyňyz Gurşinewiçiň hiç hili geçisi ýok. Ine şo baradaky barlag haty. Hä, geçidi ýok. Ynha, gulak as. Men şo barlagyň hatyny okap bereýin. Ýoldaş FF. Çižikowyň ýaşaýan köçesinde, ýagny siziň ýaşaýan köçäňizde, köçesiniň ugrundaky saklanylýan we saklanylmaýan haýwanlaryň görnüşlerini barlaýan komissiýa barlagyň netijesinde şu zatlaryň üstüni açdy. Bu köçede haýwanat dünýäsiniň wekillerinden dört sany güjük. Onsoň gelip çykyşy näbelli bolan balyk. Balyk? Köçede balyk? Hä, ýazyjyň akwariumynda. On bir sany pişik bar. On iki bolmaly. Onda biri soň doglandyr. Barlag wagtynda on bir ekeni. Şu köçäň ugrunda ownuk şahly mal görmedik. Goly bar, möhri bar, hemme zat ýerbe-ýer, hemmesini düzüp. Biz bilýäs, onam bilýäs, onam bilýäs. Ynha men beýleki barlagyňam ynha saňa netijesini görkezip bilerin. Ine sprawka. Ynha ýagny umuman siziň aslynda Gurşinowiçden hiç hili goňşyňyz bolmandyr. Asla siziň başga goňşyňyz ýok. Bu zatlaryň hemmesi töhmet. Ýalan. Gurşinowiç diýen goňşyňyzam ýok, oň asla geçisem ýok. Ha, hemme zat töhmet atypdyrlar. Ýalan-ýaşryk zatlar ýazypdyrlar. Asla siziň köçäňizde on bir sany pişikden başga zat ýok. On iki. Soňky doglan bile 12. Aslynda siziň köçäňizde dört aýakly güjükden dört sany güjük bar. Ýalan. Hemmesi biderek. Töhmet. Töhmet. Onsoňam siziň köçäňizde ýaňkylardan başga, ýaňky sanan zatlarymdan başga ýekeje balyk bar. Balyk. Olam ýazyjyň akwariumynda. A başga hiç hili zat ýok. Ol ownuk şahly maldan-a hiç zat ýok. Bulaň hemmesi ýalan, töhmet, bidereklik. Bidereklik. Ýöne nätjek-dä? Şeýle-de bolsa ahyr almaly. Nyýazgeldi Gurbangeldiýew diýip bir hemme zada gyzyklanýan bir režissýorymyz bardy. Oň ana şoň bilen ol mydama jedelleşer ýörerdi. Ynha bir Kerim Gurbannepesowyň Ata we ogul poemasy esasynda teleýaýlymda uly oýun goýuldy. Ana şonda şoň ýanyna baryp men bolsam, eger-de indi şu taýda Ketjal agany şeýle eşik geýdirerdim diýip, mydama şoň bilen jedelleşýärdi. Mydama olar bile şöyle düşünişýärdiler mydama. Hommat Kakajarowyň häsiýetlerinde şuny ýaly ýagdaýlar bardy. Telewideniýede Ata we ogul sahnalaşdyrylanda, ol eseriň özi goşgy edilip ýazylanda, welin elime alyp okap otyrkam Hommat aga girdi-de, onnoň Hommat aga şuň ýaly goşgy bilen ýazylan bolsa, nähili okasamkam, nähili etsemkäm, edil goşgy ýaly okamaly däl-de diýýär. Şol keşbe gireňde oň öz-özi akar gider diýip, şoň ýaly gowy sözleri aýtdy-da, şoň diýenini etdim-de, oýnumyzam bir ilhalar oýun bolup çykdy. Wiý, Esen? Hawa, men. Näme bu taýda beýdip dursuň? Aý, ýöne durun. Beýle bolsa, arma welin. Bar boluň, özüňizem armaň. Gara gyz diýýän-ä. Men-ä birhili sizi göremde armana ýadamana elimem degenok. Görsene. Gara gyz! Şo termesiňizde suw bolsa bir owurt bersene. Häzir. Alyň. Bizem-ä suwsap görüpdik welin, beýdip ýörmändik. Suwly ýabyň boýunda suw, suw dilýäni görmändik. Sabyr ýalkasyn. Eh, gara gyz diýýän-ä. Bu mekir topalaklar meň traktorymyň kültesinden sap atyp sypanam bolsa, siziň, siziň kätmeniňizden-ä sypyp bilmändir-ow, ä? Hawa, indem sygrymyzyň öňünde günäkäre sud bolar. Bir sutkasy geçmäkä, gaýmak bolar, süýt bolar. Siz örän dilewar bolupsyňyz. Gara gyz, men. Esen. Gara gyz, haçan biziň söýgimiz ine şeýdip gül açar? Haçan onuň bilbili gül yşgynda dil açar? Meň-ä söýgim gülüni bir ýyl bäri açyp ýör. Ýöne onuň bilbili torgaý ýaly loňkullap, köwejekläp gaçyp ýör. Gara gyz, saklansana gitmeseňde. Gara gyz, hä? Ähli günä torgaýda, gülde günä ýok oglan. Adyň gara bolansoň göwnüň ýetýän däldir-dä. Ak gar ýalak ah oglan. Tez maral lekge ýerip, ana ýene garandy. Näme bilen deňäp bor? Şu minutlaň lezzetin alyp gitdi tenimden. Ähli çeken ezýetim. Şaýat bol traktorym, Şaýat bol polat atym. Gara gyzym dil açdy, Gara gyzym gül açdy. Şaýat boluň atyzlar, Şaýat boluň adamlar. Şaýat bol eý gözýetim! Irden gelip oturyp bir bir-birimiz bilen maslahatlaşmak, pikir alyşmak bizde däp bardy. Hemme režissýorlar irden gelerdi, eýýäm dokuz bolmanka gelip şo taýda üýşüp oturardyk. Ine, bir gün şeýdip hemmämiz özara pikir edip otyrkak, geldi-de bir gyrada durdy-da, Watan üçin çykdym gyrat üstüne. Tä janym çykynça dönmenem begler diýip, Seýitnazar Seýdiň goşgusyny okady. Biz aňk-taňk bolup, hiç zat diýmän durduk. Hiç zat keplemänem gitdi. Şonda Orazdurdy Hojaýew aýtdy, Bu bir ýene bir uly gepleşigi taýýarlamagyň kül-külüne düşüpdir. Şony häzir jemläbem bilýän däldir, göz öňüne getirendir-de, doly nätjegini bilmän, soň ol biz bilen duşuşyp, gepleşip, ol Ýedigen diýen gepleşigi ile hödürledi. Ol alyp baryjysy Atamyrat Şakulyýewdi. Ol biziň nusgawy şahyrlarymyzyň goşgularyny belli artistlere okadyp, olaň ömür beýanyny gürrüň berdirip tanyşdyrdy. Gepleşik bütin welaýatlaryň hemmesinde gyzyklanma döredip, ýörite seslenme döredip, şuny şeýtseň boljak, şuny beýtseň diýen hatlaryň birnäçesi gelendigini men gaty gowy bilýän. Özi hakyky režissýor. Haçanda jemlenende iş jemlenip halka hödürlenende şonda bildirýärdi işiň nähili çykylanyny. Gowy oýun diýip öwülýärdi, bizem begenýärdik. Özüne-de Aýdasymyz gelýär-de begenjimizi. Şuňaly öwdüler, Hommat aga oýnumyzy gowy gördüler diýýäň bol. Hawa, bilýän diýip, pert-pert jogap berýärdi-de. Şuňaly gowy habar aýdylanda bir adam begenäýjek ýaly welin, o begenjinem birhili içinde saklaýan adamdy-da. Kän daşyna çykaranokdy-da begenip. Hommat agadan çekinsemem bir gün-ä Soradym. Hommat aga näme üçin şuňaly öwselerem, gowy çykdy diýselerem, begenjiňizi hiç çykaraňzok. Aý entekler düşünersiň diýerdi. Hommat aga diýerdi-de, Şu oýnumyz gowy bolsa, indiki oýnumyza hasam şondanam gowy edip işlemeli diýip, şoňaly pikirde eken-dä ol. Özi elmydama öz üstüňden işläp ýörmeli diýýärdi. Näçe türgenleşik köp geçdigiňçe döredýän keşbiň hasam kämilleşmegine getirýär diýerdi. Bir gün Orazdurdy Hojaýew bilen bir zatlar maslahatlaşyp durkak, Ylgap diýen ýaly basgançakdan daşarda düşüp ylgap gitdi. Men Orazdyr dagy sen bile işleýäň-ä bir bölümde işleýäň. Bu näme? Näme üçin beýle gaty gyssanyp gitdi diýsem, Şumat şu diýdi, bir howa maglumatlar edarasyna ylgap gidip barýar diýdi. Oktýabr aýlarydy. Onda näme işi bar onuň? Ol diýdi, ertir ýörite Wäşiler diýen bir oýny taýýarlaýar. Onam çülide ýörite surata düşürjek. Eger-de ýagyş ýagýarmy, ýokmy diýip, baryp, şol howa maglumatlar edarasyna ylgap barýar diýdi. Ana, men haýran galdym, nähili öňünden aladasyny, bar işiň aladasyny edýändigine men haýran galdym. Her hepdede ýygnagymyz bolup, haýsy gepleşik gowy bolupdyr, iň gowy gepleşik, haýsy gepleşik pesräk bolupdyr, bellenýän biziň ýörite gazetimiz bardy. Şol gazetde Biziň suratçymyz Atajan Aşyrow Hommat Kakajanowyň suratyny çekip, özem iň pes gepleşigi taýýarlapdyr diýip gazetde ýazypdyr. Muny biz geň galdyk. Biz pikir etdik, bu Atajanyň bu suratçyň ýanyna baryp muň bilen gykylyk edäýmese ýagşow diýip pikir edip ýördük. Ol bir gün görsek ol Atajanyň ol suratçyň elini gysyp, seňki gaty dogry, maňa sapak boldy seň edeniň diýip, begenip gaýta ony gutlap şuny ýaly zatlar et diýip, özüniň kemçiligini aýdan adama begenip, guwanyp şoňa sag bol diýýäninem men öz göni gözüm bilen gördüm. Olleý olleý Allan çaga Suwlar akar bulança. Meniň ballym baldandyr, Pyýalasy ataldandyr. Balam aslyn sorasaň, Asly gyzyla güldendir. Allan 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 eý huwe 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 hu. Agaç agaja bakar eý arasyndan suw akar eý. Kenar üçin parhy ýok eý ikisinem deň ýakar eý. Aý läle jan, läle jan eý, aýdyň läle, läle jan eý. Folklor toparlary döräp ugrady. Ilkinji folklor topary Summur diýip Garrygalada Şowhun bilen olar çykyş edip, ile ýaransoň, oň olaň gaty gyzykly folklorynyň bardygyny biz eşidip, ol barada gürrüň bolandan soň biziň ýolbaşçymyz Rahman Öwezow Hommat kakajana, Hommat, Gaty del zat diýýärler, täzelik şolam. Git-de şony şol öz ýerlerinde, öz tebigatlarynda şu nähili oýnaýan bolsalar, nähili edýän bolsalar şo bolşy ýaly edip getir diýip, Hommat kakajany iberdiler. Ol şol folklory öňürti görýär, Soňundan o folklory taýýarlan ýolbaşçy bilen ol pikirlenişip, öz pikirini aýdyp, ine, şuny şu taýda alaly, şuny şu taýda alaly, siziň hiç ýerde ýok owadan tebigatyňyz bar-a, şuny şeýdeli diýip, olar razylaşyp, ine, Hommat kakajan şol folklory alyp geldi. Bir täzelik boldy. Şondan soň bütin her etraplarda folklor toparlary döräp, olar hersi özüçe öz aýratynlyklaryny görkezip, olar folklorny toparlar biziň tele ýaýlymymyza gelip kän çykyş edip ugradylar. Gyzlar, geliň monjuk atda oýnaly. Gyzyl monjuk. Sary monjuk. Ýaşyl monjuk. Gyzyl monjuk. Gök monjuk. Ak telpegiň gar ýalak, töwerekde bar ýalak. Baryň aýdyň şol ýara, meniň göwnüm zar ýalak. Meniň göwnüm zar ýalak. Hezipdir-ä hezipdir, elim pyçak kesipdir, Al ýaňak gyrmyzy dodak, görkümlere nesipdir. Görkümlere nesipdir. Gyzlar ýaşyl monjuk. Ak towuk, ala towuk, säher gygyrýan towuk, Men ýara näme diýdim? Ýar ýüzi menden sowuk. Ýar ýüzi menden sowuk. Gyzlar sary monjuk. Ala ýalyk alsana, alma nardan ýolsana, Söwer ýarym gelsene, boýnuma gol salsana. Boýnuma gol salsana. Aý-aý düýn hoş gije, ýar gujagy boş gije, Ýarym onda, men munda, arman ara daş gije. Arman ara daş gije, arman ara daş gije, arman ara daş gije. Gyzlar ak monjuk. Ahmal, ahmal, aha, aha, ahmal, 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 aha, aha, ahmal, Almany aýyrdylar, şahasyn jaýyrdylar, Ýürekden söýen ýarym dil bilen aýyrdylar. Ahmal, ahmal, aha, aha, ahmal, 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 aha, aha, ahmal, Agaç başynda narym, düýbünde intizarym, Öldürsinler, goýsunlar, şol oglan söwer ýarym. Ahmal, ahmal, aha, aha, ahmal, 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 aha, aha, ahmal, Gaýra-gaýraly göwnüm, peýkam ýaraly göwnüm, Gülüp, oýnap şat bolmaz, ýardan aýrylan göwnüm. Ahmal, ahmal, aha, aha, ahmal, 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 aha, aha, ahmal, Gyzyl gül oýmak oýmak, barmy didardan doýmak, Ol-a namardyň işi, söýüp sergezdan goýmak, Ahmal, ahmal, aha, aha, ahmal, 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 aha, aha, ahmal, Gül gülüdir köýnegim, gülden akdyr bilegim, Ýar üstüne ýar söýseň, ýarylmazmy ýüregim, Ahmal, ahmal, aha, aha, ahmal, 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 aha, aha, ahmal, Çuňňur guýa daş atsaň, Çümer gider eje jan, Ýat illere gyz berseň, Ýiter gider eje jan. Ahmal, ahmal, aha, aha, ahmal, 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 aha, aha, ahmal. Gaty köp ýyllar Hommat kakajan bilen Biz işleşdik. Özem wagtal-wagtal biri-birimize kömegem edýärdik. Ýöne seň şunyň nädogry diýip göni aýdaňda ol ol dikanlap ýüzüňe seredip geň galyp Ýöne sen maňa ýöne beýle diýme, maňa düşündir, nämäm ýalňyş? Ýöne beýle diýmegiň bolanok diýip, ol soňuna çenli seň pikiriňi bilýärdi. Bir gün sen Annaberdi Agabaýewiň Nesimi diýen, sorag alamaty diýen poemasyny okadyňmy diýdi. Hawa, okadym. Ol gaty gowy zat. Professor Nazar Gullaýewem Nesimi hakda uly bir sahna eserini taýýarlap ýör. Şol eseri bile tanyşdyrdy. Maňa şol gaty ýarady diýip men aýdamda, Oho, asyl Nazar Gullaýewem bu barada bir zat ýazyp ýörmi diýip, ol gyzyklanyp, soň Nazar Gullaýew bilenem duşup, Nesimi baradaky ol ýazan sahna eserinem okap, ol Annaberdi Agabaýewiň Nesimi diýen poemasynam okap, ol özüçe bir uly oýun goýdy. Taňryguly Seýitgulyýewi, Baba Annanowy görmegeý artistleri saýlap, işläp başlady. Il-halk ony şeýle gowy kabul edip, ýene gaýtalatdylar. Biziň bary-ýogy bir üç sanyjak studiýamyz bardy. Olam bir-ä bir gijijik diňe diktor üçin. Başga iki sany ýene bir studiýamyz bar, aralyk. Bir uly studiýamyz bar. Uly studiýada işlemek kameralaram gowudy, özem giň. Ondan köp adamly gepleşiklere ýa bolmasa köp adamly konsertler şoňa. Şol studiýadan berilýärdi işlemäge. Mydama şol studiýany alýardy. Özem irden alýar. Özem ol hökman ikä çenli gutarmaly. Sagat ondan dokuzdan işe başlaýar ol öň wagty sagat bire gutaryp ikä çenli ara kesme soň men işläp başlaýardym. Studiýaň iki ýerinde üç ýerinde gapysy bar hemmesini içinden ildirýär. Ol işe gyzygansoň ol seň gapyny kakýanyňam bilenok, kakmaýanyňam bilenok, o wagtam bilenok, beýlekinem bilenok. Çyny bilen ol gaty çyny bilen işleýärdi. Ony boýun almaly. Ol biziň hemmämizden jan iýip geçdi. Ine şeýle ýagdaý bolýardy. Şol döretjek keşbini döredibilse şeýle bir begenip, ýylgyryp studiýadan çykýardy. Emma şol artiste diýenini etdirip bilmän, şol tamasy şol artistden çykmasa, oň keýpi düýbünden bolman ýüzüni sallap gezýärdi. Ýanyna baryp näme üçin keýpiň ýok diýmäge-de kän ejap edemzokdyk, sebäbi ol jany ýanyp duranda Bir ýakymsyz söz diýäýmegi oň gaty mümkindi. Şoň üçin biz eýýäm bilýärdik işiniň gaty ugruna däldigini. Şu Hommat aga gaharjaň bolansoň birhili işläsiň gelmejek ýaly bolup durýardy welin, gaýtam beter Hommat aga bilen işläsiň gelýärdi. Höwes edip özem işleýärdi, bize görelde bolýardy. Biz şondan alýardyk-da hemme zady. Onuň oň öwredýän zatlaryny, oň aýdýan zatlary welin hakyky artistiň edýän işine uly kömek berýärdi. Hommat aga gaharlananda-da şu işe bähbit bolsun diýip gaharlanýar. Soň seredýäň welin öz-özüňe göwnüň ýetýär-de. Hommat agaň şeýle ussatlygyna göz ýetirýäň-dä şonda. Şeýle agzybir režissýorlar toparymyz bardy. Bir gün işip durkak daşarda Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Sahy Mämmedow biziň ýanymyza geldi-de, Ynha, bi biz möýüni etekläp oturan daýhan birleşiginiň başlygy Guwanç Orazow bizi gepleşik etmäge çagyrýar. Olar döwlet öňündäki borçlaryny ýerine ýetiripdirler. Ine, oň konserdine Kadyr geçirýär. Ýöne biziň öňünden gepleşigimizi geçirmäge biziň režissýorymyz ýarawlygy ýok Amanyň. Şoň üçin biriňiz geçirip beräýseňiz diýip, ol bize ýüzlendi. Hommat Kakajanow, Men henize çenli sahy men diýdi, oba hojalyk gepleşigini geçirip görmändim. Eger razy bolsaň men gidip şony geçirip bereýin saňa diýdi. Sahy Mämmedowam razy boldy. Hommat Kakajan bilen şonda bile işlemeli boldum. Ine barsak suw çuwdurymynyň daşyna bütin haly düşäpdirler. Adamlar ýygnanyp, biziň ýörite göçme telewizion stansiýamyza alyp baryp, dört ýerde kamera goýup, nirde näme durmaly, nähili işleşmeli diýip işläp ugradyk. O ýyllarda biziň bi gurallarymyz gaty kämil däldi-de, häzirkiler ýaly däldi ahyryn. Ine, ol gepleşik başlap gutaryberende, konsert başlamaly bolanda biziň ýörite her kameraň görkezýän zadyny görýän telewizorymyz öçüp bir zadam görünmedi. Diňe kameralar işleýär, olar bir zat diýseň operatorlar eşidýär, ýöne men ile görkezýän, berýän zadymy göremok. Hommat kakajan edil gapdalymyzda hojalykda telewizoryň sesini eşidipdir-de, olaň telewizoryna baryp seredip görse hemme zat ýerbe-ýer gidip dur. Baryp şol hojalykdan Şu telewizory maşynyň içinde işläp oturan adam şuny görsün-de. Gaýrat ediň diýip, anha seret diýip maňa görkezdi. Men şol neme biziň işleýän telewizion stansiýamyzyň ýörite aýnalary, äpişgeleri bardy. Äpişgeden görsem dogrudanam hemme zat ýerbe-ýer gidip dur. Ine bir begendim Hommat Kakajanowyň işleýşi, özüni alyp barşy, öz ýoldaşlaryna kömek edişi şoň ýalak režissýor bolup ol geçip gitdi. Halypalarymyzy ýatlamaga mümkinçilik döredeni üçin hormatly Prezidentimiziň jany sag bolsun, ömri uzak bolsun! Halypalarymyzyň, ýoldaşlarymyz baradaky gepleşikleri taýýarlap, olar barada gürrüň bermäge mümkinçilik döreden hormatly Prezidentimiziň jany sag bolsun, tutumly işleri rowaç alsyn!